Yürüleme, vürüleme arkada. Alkış dile arkada firdarım. Devletli şavarlı devlet baltaşa. Baltıyla zilip yanlan diyarım. Arkada firdar bilin, fırlat baltını duyarım. Varakıtlık dövre bilin, bugün yanlan diyarım. Milli liderimi bilin, varakıtlık salın şarap. Elimi hayrana koyup, bugün yanlan diyarım. Şahir Bavşi vasfili yani kanım. Karakıtlık sabyar tutarım. Mirdin yetsin hatta zayra mukamım. Giyin dünya yan salıp yanlan diyarım. Arkada firdar bilin, fınlık baltını duyarım. Varakıtlık dövre bilin, bugün yanlan diyarım. Milli liderimi bilin, varakıtlık salın şarap. Elimi hayrana koyup, bugün yanlan diyarım. Arkada firdar bilin, fınlık baltını duyarım. Varakıtlık dövre bilin, bugün yanlan diyarım. Milli liderimi bilin, varakıtlık salın şarap. Elimi hayrana koyup, bugün yanlan diyarım. Assalamu alaikum, hurmatly davra tashchilar. Salam, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe güneşli diýarymyzda has hem belgilenýän aýdymdyr sadyň mehriban muşdaklary. Hurmatly mehmanlar, biz siziň ähliňizi Ýanglan ýarym telewizýasynyň Ahal welaýaty boýunça geçirilen tapgaryna ähliňizi hoş gördük. Ählimize ma'lum bolşýaly, gahrman arkadagly gahrman serdarly watanymyzda Ýanglan ýarym telewizýasynyna gatnaşýan höwetçiň aýdymçy ýaşlarymyz üçin watanymyzda bolup geçýän şöhratly wakalary wasp etmek, türkmeniň gadymdan gelýän milli aýdymsaz sunugatyny dünýä ýaymak iň bir mukaddes däpleriň birine urildi. Halkara parakaçylyk we anajmak ýylyna geçirilen Ýanglan ýarym telewizýasynyň çäklerini ýanglanjak täzeden täze aýdym sazlary dinlemek elbetde diýsen buýsançly. Çünki biziň ählimiziň kalbymyzda garaşdyz diýarymyzyň ösüşlerini, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň bize döredip berýän giň mümkinçiliklerini buýsançdan hemde guwançdan doly. Şu fırsatdan peýdalanyp bizi şeýle bagtyar döwürde ýaşadýan medeniýetimizin sunugatymyzyň hak gowunlary, türkmen halkynyň bililýjeri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tümli işleriniň elmydama rowaşlary besenmegini tüý sürekden arzu edýär. Mehriban eýleşler, gelin häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr bätleşiginiň çäklerine geçirilýän Ýanglan ýarym telebätleşiginiň ahal welaýat tapgyryna gatnaşýan ýaş aýdymçylarymyza adalatly baha berjek hormatly emin agdalar bilen tanyşyp bolalım. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň baş direktorynyň ornunasary, Mukamlar Köşküniň direktory, Türkmenistanyň halk artisti Eminler Toparynyň başlygy Kerim Ilyasow. Türkmenistanyň atkadan artisti Eminler Toparynyň agzasy Ýagmar Gurbanazarov. Türkmenistanyň atkadan artisti Eminler Toparynyň agzasy Ali Aliyev. Türkmenistanyň atkadan artisti Eminler Toparynyň agzasy Guwanç
30'u. Türkmenistan'ın halk artisti, Eminler Topor'un agdasy Atajan Berdiyev. Türkmenistan'ın halk artisti, Eminler Topor'un agdasy Züleyha Kakayeva. Türkmenistan'ın televiziya, radio gepleşikleri we kinematografiya baradaky döwlet komitetining Miras teleradio ýaýlymynyň Miras radio ýaýlymynyň Hadinalar Çeşmesi bölüminiň jogapkar katibi Oguljahan Gurbanowa. Inni Ýanglan ýarym telewizionymyzda ilkinji bolup kim çykyş edýär? Elbette Resulümünü bilmek için ine bugün bizim sahnamızda çıkış edecek aydımçılarımız bilen tanıştırmak şeyledi. Olar sahnamıza yollamak için bizim hem kardeşlerimiz şu yerde. Şu yerde de ilkinci aydımçını sahnamıza yollamak için kardeşlerimize söz geçireyeli. Uluka wesilen, kardeşler, söz sizden. Elbette mehriban ilisler, edi tomaşaçılar. Türkmen Döwlet Iqtisadiyet we Dolaners Institutynyň bagtyar talibi Muhammed Seyidov Begenç bugünkü günne ýanymyzda. Begenç bugünkü Ýanglan ýarym telewizionda ilki bilen sizi hoş gördük diýär. Sağ olun. Men şu Ýanglan ýarym telewizionuna arkadaşlar serdarym diýen aýdymyň ýerine ýetirip bermekçi. Şu pursatdan peýdalanyp biz talip ýaşlara, okumany, döretmäni, şular ýal sahnalarda çykyş etmäni mümkinçilikler ödýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaly Gahrman serdarymyna köp sag bolsun aýdy. Goý olaryň alyp barýan işleri elmydamy rowaj alsyn. Kahraman arkadağım, kahraman oğlusun sen. Gör oğlun toğrulun, gayratlı kovmusun sen. Ömürlük firdar olun, bütün Türkmen halkına. Sizin bilen kovuştu, ilim fonfu bahtına. Yaşa yaşa, yaşa kahraman firdar. Bunu var ya bilin, Türkmenistan güllü yer. Yaşa yaşa arkada, yaşa kahraman firdar. Bunu var ya bilin, Türkmenistan güllü yer. Tekin para tadımı, başı yer firdar. Alkışaydık adımı, arkadağı firdar. Hak yürümüz hoş versin, idil halkın bahtına. Size uzak yaş versin, ilim fontu bahtına. Yaşa yaşa arkada, yaşa kahraman firdar. Ömrü bariyatı bilin, Türkmenistan güllü yer. Yaşa yaşa arkada, yaşa kahraman firdar. Ömrü bariyatı bilin, Türkmenistan güllü yer. Yaşa yaşa arkada, yaşa kahraman firdar. Ömrü bariyatı bilin, Türkmenistan güllü yer. Yaşa yaşa arkada, yaşa kahraman firdar. Ömrü bariyatı bilin, Türkmenistan güllü yer.
Barca gidek dilin senin ediya Barca gidek dilin senin dülpita Gurbağlarda bütün vakti almalar Gözümüzün görsem deyip söyleyen Gurbağım içinden seni gözleyen Gurbağlarda bütün vakti almalar Gözümüzün görsem deyip söyleyen Gurbağım içinden seni gözleyen Häzir bolsa begenciň ýerine ýetirip beren aýdymna özüniň maslahatlaryny bermek üçin eminler topornyň agdasyndan Ýagmyr Gurban Nazarov hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum gadimi akal toprağımızın mekvan adamları. Sen begen şuma hakikatdan şu hurnaydın bilen şu bäsleşigi başladın. Üstünü gardy edýän. Gowaydym taýlatsın. İkinci aydymda az sözlerini ýerliň var. O da birinci başlayan belki şu anjaranlyk bolmagy mümkin. Şu taýlawalan ýolunda üstünü gardy edýän. Şu pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadal gahrman terdarymda köp sag boldun aýdýan. Goýulan jan sag boldun, ömür uzak boldun, tutumly işler mundan beýle orwaşlyklary betdin. Sag bolun halipa, ardulaňyz hasyl bolsun. Resul ine ilkinji bolup begenç tahnamyzda çykyş etdi. Häzir hem bolsa şu begenciň ýerine ýetirip beren aýdymda halipalarymyzyň hem ilkinji bahalary bilen tanyş bolaýylmy? Ulgo meselen. Begence berýän emin agdalanmadyň bahalary 9, 10. Jemi 69-a deň boldy. Mehriman ilesler edil watandaşlar. Görýäňiz ilkinji çykyş eden aýdymçymyda emin agdalar tarapyndan öz bahalaryny berdiler. Inniki ýerine ýetirjek aýdymçymyz Çarýarov Rahimelli. Rahimelli bugunky ýanglan ýarym telewäsçilikde sizi hoş gördük. Sağ olun, biz hem sizi hoş gördük. Şu pursatdan peýdalanyp milli liderimiz, gahrman arkadağymyz, arkadal gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, ömürler uzak bolsun, janlar sag bolsun. İl ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri, el mydamy rowaşyklary iyi bolsun. Köp sag bol, arzulan hasyl bolsun. Owazyň hemişe belentler ýanglansyn. Sahna size garaşýar. Kaçtı sabır karar fakat kalmadı Canım seni juda görüsüm gelýär İntizar gözlerim sizsiz ağladı Canım juda görüsüm gelýär İntizar gözlerim sizsiz ağladı Canım seni juda görüsüm gelýär Dumanı var kara dağlan firinde İncanlara güllerime görünne Kapasa sığana yürek yerine Zalim beni juda görüsüm gelýär Kapasa sığana yürek yerine Zalim
girdin hali Canım beni juda gördüm gelýär Bu canım çıkman hacı girdin hali Canım beni juda gördüm gelýär Bu açık aydımın altın yadigar Nurlu didelerin görüzüm gelýär Canım beni juda görüzüm gelýär Görüzüm gelýär Görüzüm gelýär Ay gülüm senin alı gözün gözümde İlmedam aşırın sözün sözümde Toy tutuli bilelikte öyüngde Sen öyüngden özü öyi neyleyen Sen öyüngden özü öyi neyleyen Toy tutuli bilelikte öyüngde Sen öyüngden özü öyi neyleyen Sen nädinden özü nädi neyleyen Berekellah, rahimeli, köp sağlamasını aytýar. Ini Türkmenistanyň at kazanan artisti Gonç 30 söz berilýär. Assalamu alaikum. Mehriban adamlar, ine şugul Ahal welaýatyna Ýanglan diýarym telebäsleşigine jemlendik. Baş halifamyz, mehriban arkadagymyzyň, arkadagy serdarymyň janynyň sag bolmagyny arzu edýän şu ýaş zehillere de şu bäsleşikde uly üstünlükler arzu edýän. Rahim berdi. Men maslahatym halipaň ýazgylaryny köpräk dinlemek maslahat berýän. Bäsleşikde saňa uly üstünlük arzu edýän. Resul onda näme şu ýerde de emin agzalarymyzyň beren bahalary bilen tanyş bolaýaly. Ulgu weselen, emin agzalamyzyň rahimgelle berýän bahalary. 9, 10, 9, 9, 9, 9, 10. Şemi baha 60 ýaşa deň boldy. Mehriban ýyllaşlar, eri tamaşaçylar, Ýanglan ýarym adly telebäsleşige gatnaşýan enneki aýdymçymyz Aşyrgelli söhbet. Söhbet ilki bilen näsidi hoş gördük. Sağ olun. Hormatly arkadaşlarymyň, arkadaşly gahrman serdamyň janyny sag tutýan tümli işler elmede marawasy boldum. Sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda näme söhbet bizi kän garaşdyrman, sahnamyza ýollaýas. Akşam bargıyım Vakıl çalli Fadının kurbanı bolsam Çalli cana Ottur salli Özünün kurbanı bolsam Çalli cana Ottur salli Özünün kurbanı bolsam Yakada ödilinne Yanarsa
geçip gitti ne de bile. Kara kalım aydı bilin tozunun kurbanı boldum. Kara kalım aydı bile tozunun kurbanı boldum. Yalkada ödelinne yanlıkada ödelinne. Hoş elinle, ya dilinle, yadanın kurbanı bulmam. Hoş elinle, ya dilinle, yadanın kurbanı bulmam. Bahtiyarla toyun toyla geçip gitti nazar aylar. Mümmedillen birin payla birinin kurbanı oldum. Mümmedillen birin payla birinin kurbanı oldum. Yalkada ödelinne yanlıkada ödelinne. Yalkada ödelinne yanlıkada ödelinne. Hoş elinle ya dilinle yadanın kurbanı buldum. Hoş elinle ya dilinle yadanın kurbanı buldum. Yadanın kurbanı buldum. Ödünün kurbanı buldum. Ay dan cemali kara ülpün tıypalar Hüymezin oynuyor o taşların dara. Ağatılar salamı bir yer yallayram. Ay cemalın bana çok juwan görünni. Gözü kara kaşı keman görünni. Berekella, söhbet yerine getirip beren aydım üçün köp sağwatını aýdýar. Elbetde size ýene bir ýola bir sunugy däleminde üstünlük arzu edýär. Söhbetiň ýerine ýetirip beren aýdymyna Elbetde öz syny, öz maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýewa hormat bilen söz berilýär. Salam aleyk Ahal welayatynyň mehriban ýyly. Söhbet şuň tenbide nämäni görkezdiň? Aslynda artist adam, aydımçı adam halkın öňüne çykanyna itleme aljyraya. Tebe bu uly sahna, jogapkärçiligi duýan adam bolsa şu ýerde aljyraya. Ýöne şu aljyraýanyňy bildirmän, çykyş etmek, şu aýdýan aýdymyňdan oturan adamlara lezzet bermek hemekşä başardanok. Sen şon başardyň. Şeýle bir ödüňe anamla çykdyň, türkmen ýigidine mahsus täsir bilen ştaýda dogumly çykdyň, aýdymyňam dogumly ýerine ýetirdiň. Aýdymam öz sesiňe gelşän aýdym saýlapdyň diýen. Mene hiç ilkem görmedim. Geljekde seni uly sahnalarda görmegi arzu edýän, şeýle ajaýyp mümkinçilikleri, ähli şertler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arka Dağmyda, Arka Dağly Gahrman terdarmyda tüýsüremden sawalsyny aýdýan. Şeýle bir owadan zehini ýaşlar çykarmakda ähli şertler, ähli mümkinçilikler döredilen, öz isleňiňde, arzuňyňda aýdymlangydy. Şular ýaly sahnalarda arkaýyn ýerine ýetirip berýäniňiz üçin sizem iň bagtly ýaşlar. Elmişe toý bolsun ýurdumyzda. Resul ine halipalaň maslahatlaryny dinledik.
söhbetiň ýerine ýetiren aýdymny diňledik. Ene tomaşaçylarymyza da söhbede de iň bir gyzykly pursatlaryň biri gelip ýetdi. Elbette iň bir tolgundyryjy pursatlar emin agdalanmaly elbette söhbete nähilek baha bererlerke. Gelin tanış bolaryň. Edi tomaşaçylar, mehriban iýleşer. Emin agdalanmaly bir agazdan söhbete 10 baha berdi. Bahan jemi 70'e teň boldy. Ýanglan ýarym telebätleşigi Ahal welaýatyny diýsen çekeleşikli ýagdaýda dowam edýär. Häzir biziň sahnamyzda kim çykyş ederkä? Elbette olaydym çyny biziň kardeşlerimiz aglan ederler. Hormat bilen kardeşler, söz sizden. Mehriban iýleşer, edi tomaşaçylar Ahal welaýatynda Ýanglan ýarym adly telebätleşik dowam edip dur. Biziň telebätleşigimizde gatnaşýan enlik aýdymçymyz Halmuradow Kuwat. Kuwat ilki bilen äsidi hoş gördük. Size şeýleräk bir soru. Adaty sahnadan bätleşik sahnasyna çykmaň tapawudyny duýýaňyzmy? O elbette duýan. Halypalyň öňüne çykmaň öýde bir bagyt we şeýle jogapkärçilikli. Milli mirasymyza sarp goýan medeniýetimizi sunuwatymyzy sürmekde giň mümkinçilikler döretip beren hormatly prezidentimize berk jan saglyk el ýurt bähwitli işleriniň rowaj almagyny arzu edýän. Bizim sağa gelin göz astından qaranyp yürek bağrım dillim çemen bağlap getirsen sen almadık bollum nädeyin aşık kalbim yanar o dost halım kaçma menden kaçmagy yüzüň soğup geçmegi yoluma gül düşäyin başka yolun etmegi yoluma gül düşäyin başka yolun etmegi Köçermeden geçemde pencereden baktım Katoydumdan qarap algap köçe çıktım Eger havar qataysan sen ağrıyına baktın Yersiz yere nädetip yürek bağrım yaktın Kaçma menden kaçmagy yüzüň soğup geçmegi yoluma gül düşäyin başka yolun geçmegi yoluma gül düşäyin başka yolun geçmegi dokan gollarım yüreğime o salar daran kakan gollarım bir çeyrek seypasan nerede eken ellerim inni haçan olur bir taraf yollarım kaçma menden açmagy yüzüň soğup geçmegi yoluma gül düşäyin başka yolun geçmegi yoluma gül düşäyin başka yolun geçmegi yüzüň soğup geçmegi yoluma gül düşäyin başka yolun etmegi yoluma gül düşäyin başka yolun etmegi yoluma gül düşäyin özge yolun etmegi sen gül keşfin gözüňümde madamalyk galar aýnan madamalyk galar aýnan sen gyz meniň ilki bagtym hiç ýadymdan çykmady aýnan hiç ýadymdan çykaýmady aýnan aýnan aýnam aýnam aýnan aynacan sen gyz meniň
bağıtım aynam. Aynam, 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 aynam. Aynazan, sen o ilminin bağıtım aynam. Häzir kuwadyň ýerine ýetirip beren aýdymny özüniň maslahatlaryny Elbette özünün fiýine bahasyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew hormatyny söz geçirýär. Assalamu alaykum hormatly ýeşler, tomoşaçylar, tele tomoşaçylar, hemmemiziň görüşmesi ýaly Ahal welaýatynyň Ýanglan diýarym telewäsleşiginiň dowamyna ýaşlaryň aýdymlaryna hemmemiz bilelikde syny diýip, elbette şu sözümiň başyna çykyş edýän ýaşlaryň ählisine üstünlük arzu edýän. Biziň ýaşlarymyza, biziň ähli wagtda sunugotymyza, medeniýetimize berýän gollaw himayetleri üçin, döredýän şertleri üçin, mümkinçilikleri üçin gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýän. Goý gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrmyzyň janlary sag bolsun, alyp barýan il ýurt bähwitli işleri el madama başlyklary weslensin. Şu wagtyn çıkış ettin, hemmemiz bile seyrettik, gördük. Gow sesin var, öz bolşly bir gow tembryň var da, sesin öwüşgüni gow. Sana da özüňi tapyp gelecekde halkyň arasynda söýgü gazanmagy tüýsürümden arzu edýän çıkış edende birazcık berden gaýtma ýerleriň bolly. Ýene bir maslahatym halipalar bilen köprek işle, köprek dinle, sebäbi sen sesin bir gowy baritonal sesin var da. Köp sag bolun. Resul häzir bolsa, tomoşaçylarymyz üçin hem gyzykly bolsa gerek. Şu pursatda halipalarymyzyň kuwadyň ýerine ýetiren aýdymna beren bahalary bilen tanışaýaly. Emin agzalarymyzyň berýän bahalary 9, 10, 10, 9, 9, 10, 9, jemi 66 deň boldy. Ýanglan ýarym telewäsleşigine indiki gatnaşajymyz Aşirif Allanur. Allanur bugün köwünde telewäsleşikde sizi hoş gördük diýäs. Gahrman arkadaly gahrman serdam janlar sag bolsun, ömürler ok bolsun. Köp sag bol, arzulan hasyl bolsun. Allanur nähil aýdym getirdiň? Aýulum diýen aýdym getirdim. Janyň sag bolsun. Allanur garşylaýar seni mihmanlar. Seni näde dilber şadiyan toyda aşık etdim näden bilen innemin oyda yalnız sana garaşıp men oturunayda yanıma gel öreyün men yürpün ayvırım yarım ayvırım varım ayvırım bolsana sen gökdebinin tayım ayvırım yarım ayvırım varım ayvırım bolsana sen gökdebinin tayım ayvırım. Aslamatın nerede yarım çaksana seyle şekerin var gözlerine nurunu payla ben seni sayladım yarım sen beni sayla yanıma gel öreyün men zülfün ayvırım yarım ayvırım varım ayvırım bolsana sen gökdebinin tayım ayvırım yarım ayvırım varım ayvırım bolsana sen gökdebinin tayım ayvırım.
sıkmaktığının yarım ayvanım Kol sana sıkmaktığının yarım ayvanım Karda olsan demen gelerim Hiç olmazsa seni görerim Canım gözüm azizim Şirinim şekerim Gel sevincim meneme keşkir Bir gün seni görmesem Sıkılar yüreğim Gel sevincim menime keşkir Allah nur köksamasını aytýar. Ini Allah nuru maksagadyny bermek üçin Oguljahan Gurbanowa söz geçirýär. Salam aleyk. Akbuğdoyun watany hasaplanyan ahally illeşler Ýanglan ýarym telewizionyna gatnaşýan wekinli ýaşlamaz. Alanur, şeýle bir sahnada özüň alyp barşyň, aýdyma owaz berşiň, mene haladym. Häzir emin agdalamydam, tomaşaçylarymyzam öz pikirlerini aýdarlar. Esasat sen sahnada ýerine ýetirji. Tomaşaçylar bolsa sen aýnaň. Şol tomaşaçylaryň saňa el çarpışmalary, saňa bolan garaýşlary eýem öz-özüňe baka bermäne ullakan mümkinçilik. Mundan beýlegem zihiniňi görkezmäne ullakan şertler we watanmyzda. Şol watanmyzda ul şertler döredip berýän. Türkmen sunuwatyny dünýä çykarmana ul mümkinçilik döredýän. Biziň baş halypamyz, milli liderimiz, Gahrman arkadağımıza, arkadalı Gahrman serdarımıza alkışlamada diýip canlar sağ olsun, mertebeleri belent olsun. Ne berilen maslahatlara dinledin Allah nur. Häzir bolsa sen ýerine ýetirip beren aýdymyňa eminler toparynyň beren bahalary bilen tanyş bolaýalymy? Elbette. Mehriban tomaşaçylar. Häzir bolsa emin agdalamyzyň berjek bahalary bilen tanyş bolýar. Elbette Allah nura beren bahalary bir ağızdan 10, jemi bakalar 70'e deň boldy. Mehriban illeşler, edi tomaşaçylar. Inniki gatnaşyjymyz ýaş sehini aýdymçymyz. Maradow Mälikberdi. Mälikberdi, bugünkü Ýanglan ýarym telewizionyna sizi hoş gördük diýär. Sağ olun, bizden sizi hoş gördük. Size bir şeýlerek soragym, üssüllügiň syry nämede? Üssüllügiň syry elbette rahmet çekmekde diýen. Rahmet çekmekde, dogry dämi? Elbette ho. Halkymyzyň genç hazynaty bolan aýdym satynyň ötün döwrüň rowşyna laýyk dermaga, ol mümkinçilikler döredip berýän. Türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadağymyzyň arkadagy Gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Olsun kanat bağla uçoli dereleri alman arlı dağlara hey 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 Meger şu dağlardır dünya uçmağı gersin duman basan karlı dağlara Meger şu dağlardır uçmağı gersin duman basın karlı dağlara Gersin duman basın karlı dağlara Hey hey arslanı var, azları var, şiiri var Yenğuru var, hurması var, nari var Hey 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 Bu dağlarda kümmet verer biri var Perili pekerli kırlı dağlara Şu dağlarda kümmet verer biri var Perili pekerli kırlı dağlara Perili pekerli kırlı dağlara Dağlar ey dağlara Hey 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 hey
dağlarda kümmet verer bir var. Kerili peykerli kıylı dağlara, kerili peykerli kıylı dağlara. Kerem oğlum eli okbi aylıdır, dereleri çeşmelidir, saylıdır. Avulları şikarlıdır, avlıdır, yör köngülüm gideli garlı dağlara. Avulları şikarlıdır, avlıdır, gel köngülüm gideli garlı dağlara. Yör köngülüm gideli garlı dağlara, gel köngülüm gideli garlı dağlara. Ini Melikver'de eminler toparından berjek bahaları bilen siyinlerini vermek için Türkmenistan'ın at kadın artisti Ali Alif'e hormatı bilen söz geçiriyor. Salamu aleyküm. Akıl vilayetinin bahtiyar iyileşleri. Hemmenizi hoş gördük. Benim sizi bilen aydım aydiyan yaşlara sin ediyanımı tüy sürüğümden begenyan. Men özümem kiçiligimden şu tejen toprağının, tejen sürüğütünün hayrani. Mena sana tüy sürüğümden o anlık bakan koydum. Canın sağ olsun, yolun açık olsun. Kahraman arkadağlı kahraman serdarımıza tüy sürüğümden sağ olsun aydiyan. Kahraman arkadağımızın canı sağ olsun, arkadağlı kahraman serdarımızın tutyan tutumlu işleri bundan meylakem ravaç alsın. Sağ olun halipa beren maslahatlarına Melikver'de ine halipalan maslahatına dinledin. Onu näme? Hemme jämil tomaşa edýär, hormatly tomaşaçylar, hormatly tabara gatnaşylar. Emin agdalamaz Melikver'de berjek bahalar bilen tanışyp bolýar. 9 10 10 10 10 10 10 Jemi 69'a deň boldy. Mehriban ileşer edi tamaşaçylar ýanglan ýarmatly telewiýetleşik uly joşgyn bilen dowam edipdir. Biziň inniki gatnaşýan aýdymçymyz Gulmuradow Mälikguly. Mälikguly ilki bilen sizi hoş gördük. Ene bilşimedýäl gahryman arkadağymyzyň arkadaly gahryman serdarymyzyň saýysynda ýurdumyz gün-günden pajarlap esýär. Mälikguly ene milli libaslary giyipsiňizde halipalardan galan aýdymlary ýerine ýetirip bermekçimi ýa-da ustad kompozitorlarymyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirip bermekçimi? Şu halipalarymyzdan galan dron ýerlere diýen aýdym getirdim. Mümkin bolsa başardygymdan ýerine ýetirip berýän. Şular ýaly mümkinçiliklerden ötüp berýän arkadağymyza, arkadagy gahryman serdarymyza tüý sürüğümden alkyşlar aýdýan goý gahryman arkadağymyzyň, arkadagy serdarymyň jany sag bolsun, tutýan tüm işleri elmedam arawaç alsyn. Sağ olun Mälikguly. Onda näme sizi sahnamyza ýollaýas? Yar geley şükürünni yar mekanı görünni vak gele görünni gözüm düştü konan durun yerlere yar gözüm düştü konan durun yerlere Elin elinden
Kuşun yadi parin ağlağa Aşkodun acıgır bağrın dağlağın Hey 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 Şol sebeptin telip baktım bağlağın Vak baktım bağlağın Ölüm düştü konan durun yerlere Şol sebeptin telip baktım bağlağın Vak baktım bağlağın Ölüm düştü konan durun yerlere Vak gelin yerlere Yar gelir Gey bakşı haladım Görünümdün haladım Gül görkünü haladım Haladım, haladım Ere vere bak yanlı Ay Lukman, Lukman Elbette Mälik Gulam dawramyzyň şu ýerine ajaýyp halk aýdymy ýerine ýetirip berdi. Köp sagatyny aýdýar. Mälik Guly ýerine ýetirip beren aýdym üçin. Onda näme Resul häzir Mälik Gulyň ýerine ýetirip beren aýdymyny özüniň maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Eminler Topornyň başlygy Kerim Ilyasowa söz berýär. Assalamu alaykum. Mehriban ýylyşlar. Owa halen märit ulama. Finla waters go aýdymçylar. O zihinli sadanlar tomoş etmäge gelen ýaşlanmady gollamaga gelen halifa aýdymçylar bütün halkymyz o aýdymçy ýaşlanmada gowan oturdy. Ýaşlanmada gowanmaga, buýsanmaga mümkinçilikler döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagylyk gahrman serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Mälik Gulam tuwalama bir näçe ýyllar gatnaşýa. Gaty dogry diýen biziň ödümizem ana şu wagt sahnada çykyşy oturýarlar her emin agdalary, halifalarym ödüniň ilkinji ädimlerini ýadyna düşürip oturanlar. Hemmämizem şeýle o bir näçe ýyllaň ýetilýä, bir näçe zähmet gerek, o halka hyzmat etmeli. Gahrman arkadagymyz bagsa esasy halk baha berýär diýär. Şoň üçin halkyň içinde halka hyzmat etseň, seňem ýoluň açyk bolýar. Bir näçe ýyllaň tejribesiniň dowamyna bir halka belli aýdymçy sadanyna bolandan soň esasy o maksat gahrman arkadagymyzyň bize öwüt ünnegleri esasy halka hyzmat edip, halka nusholuk ýoluny ýöretmek maksady bilen o geçirilýär, şu bäýatleşikler diýip düşünýär. Ýaşlamyzyň gelejegi näme ýaş aýdymçylar halka belli aýdymçy bolandan soň onuň ýaş aýdymçylaryň bulary meňdejek bolýarlar. O Mälik Guly şu ýanky saýlan aýdymyň tejribäni bir görkezýän aýdymlaryň biri de. Gow aýdym saýlapsyň ýöne birazajyk kemtel gaýdan ýerleň bolly türkmen halk aýdymlaryna gowy bişen sesiň bar. O gelejekde şu saýlan aýdymlaryny, saýlajak aýdymlaryny bir halifalar bilen maslahatlaşsan, biziň özümiz bilen maslahatlaşsan biz bilýänjämizi aýdarys. Sana üstünlük arzu edýän janyň sag bolsun. Ene Mälik Guly halipaň maslahatlaryny dinledik, sen ýerine ýetirip beren aýdymyňam dinledik. Resul erde emin agdalarymyzyň beren bahalar bilen tanışyp olaýaly. Elbette. Häzir dawramyzyň şu ýerinde Mälik Guly emin agdalarymyzyň berjek bahalary bilen tanışyp bolýar. 9 10 10 10 10 9 10 Jemi 68'de deň boldy. Ýanglan ýarym telebäsleşiginiň Ahal welaýat tapgaryna da ýaşlanmaz şu sahnada özleriniň ukyp başarnyklaryny görkezýärler. Ene gahrman arkadagymyz
Yaşlar bizim geljegi olan ähli umyt arzuwlarymyzyň hasyl bolmagydyr diýip bellese, arkadaly gahrman serdarymyz yaşlary watanyň dayanjyna deňeýe. Şonuň esasynda da biziň häzirki wagtda türkmen yaşlarymyz özlerini döredilýän şeýle mümkinçiliklerden giňden peýdalanýarlar. Elbetde munyň aýdyň suwtnamasyny da ene şu ýanglan ýarym telebätleşiginiň sahnasyna çykyş edýän aýdymçylarymyzyň aýdymlaryndan hem görýär. Ondan hem Resul tomaşaçylarymyzdan eglemäni häzir inniki çykyş etjek aýdymçymyzy sahnamda ýollamak üçin kärdeşlerimize söz geçireli. Ulka wesilen. Kardeşimiz söz sizin. Mehriban illeşler eri tomaşaçylar biziň inniki aýdymçymyz Annaly we Gurban Sultan. Gurban Sultan ilki bilen sizi hoş gördük. Sağ olun Bibi Niyaz. Ine şuun Ýanglan Diýarym telebäsleşigi uly şatlyk şowhuny bilen dowam edip dur. Şeýle odan pursatda bäsleşige gatnaşýan ähli deň doşlaryma üstünlikler arzu edýän, bize şular ýaly odan sahnalarda çykyş edip öz zehin maşaryny açyk görkezmäge döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza çäksiz sag bolsun maýdýan goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyň tutýan tutumly işler elmida marawa jalsyn. Yanıp qorulup, şimalin sorulup, peridadı öğrenip, düşlerime singeyin. Işqa düştüm pervana, gören qalar hayrana, döneyim şirin çana, yaşlarına singin, döneyim şirin çana. Damcık min asmanın taşlarına singin. Kayıp önümde beklenim, göğün verip izlenim. Damcık min asmanın taşlarına singin. Işqa düştüm pervana, gören qalar hayrana, döneyin şirin çana, yaşlarına singin, döneyin şirin çana, yaşlarına singin, döneyin şirin çana, yaşlarına singin.
Südüngden özüngdenin armanı. Gurban Sultan yerine yetirip beren aydym üçin köp sawatyn aýdýar. Size geljekde synyň o dälemine üstünlük arzu edýär. Ona näme Gurban Sultanyň ýerine ýetirip beren aýdymyna özüniň bahalaryny bermek üçin Oguljahan Gurbanowa söz geçirýär. Sağ olun. Ene elbette Gurban Sultan senem eýen bir näçe ýyl bäri ýanglan ýarym telewätleşigini özüň synlaýan, ýyllan kämilliňi özüňem duýýansyň. Şoň üçin şunem şeýle çıkışında geçen yıl kılandan kämiligi görmek bolýa gowaydym ýerine ýetirdiň. Elbette aýdymyňda şeýle bir şowhun we özüňe gelişýän hereketler bilen hem sahnamyzy bezäp dursun. Mäder emin agdalamydan öz bahalaryny aýdar, saňa üstünlükler arzu edýäs. Bize şeýle toýly günleri bagyş edýän baş halipamyz, milli liderimiz Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyza alkyşlanmazy ýollaýar. Janlar sag bolsun, mertebeleri belent bolsun, watanymyza diňe toý bolsun. Hormatly tabaratnaşlar, mehriban tomaşaçylar. Gelin orta emin agdalanmadan berjek bahalary bilen tanyş bolalım. 9 10 Jemi 69'a deň boldy. Mehriban ileşler, edil watandaşlar. Innike gatnaşyjymyz özü bilen tanış edýäs. Ben Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Mälik Guly Berdimuhammedow adyny 10-njy harby bölüminiň çağırış boýunça harby gullukçysy Yusuf Alparslan. Sportdan peýdalanyp Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyza hormatly belen ferkarda başymyza köp sag bolsunlarmyzy aýdýan. Janlarda başardyk bolsun. Köp sag bol. Seňem owazyň mundan beýlen hem belentleri ýanglanan tüý sürekden arzulap sahnamyza ýollaýar. Bozuk deyin gözlerin owadan sen maralım. Şirin şeker sözlerin owadan sen maralım. Boyun boyamlaya hayran alsın halaya. Aydyk meni sevendi owadan sen maralım. Boyun boyamlaya hayran alsın halaya. Aydyk bir sevendi owadan sen maralım. Owa baranda gördüm, toýda duranda gördüm. Sana yüregim berdim, owadan sen maralım. Boyun boyamlaya hayran alsın halaya. Aydyk bir sevendi owadan sen maralım. Boyun boyamlaya hayran alsın halaya. Aydyk bir sevendi owadan sen maralım. Yürekteki armanım dinle galidir imanım. Min bollum sen kurbanım odan sen maralım. Boyun boyamlaya hayran alsın halaya. Aydyk bir sevendi odan sen maralım. Boyun boyamlaya hayran alsın halaya. Aydyk bir sevendi odan sen maralım. Pinti doğma ay günüm, pinti yaşma ay günüm. Güne ayet
tay gülüm odan fin maralım boyun boyumlayım hayran fin halayım aylık bir tevendi odan fin maralım boyun boyumlayım hayran fin halayım aylık bir tevendi odan fin maralım odan fin maralım odan fin maralım Türkmenin devleti bolle bir karar devleti halkın erki bar Ağdırılık ahuduluk bağıtı bar Bulatların sakasını arkada Baltiyarlık kanışsızlık mivesi Upanın halkının sevgisi Rahatlık parahatlık duygusu Arkadan firnarının paygısı Vatan bölüzanı tüyen eskirbi Arkadan azanın uyan eskirbi Ahuduluk koruğunu sakını Halkın batın diyen eskirbi Halkın batın diyen eskirbi Halkın batın diyen eskirbi Hormatly tamaşaçylar, häzir bolsa Alp özüniň maslahatlaryny şeýlekem siýinni bermek üçin Türkmenistan halk artisti Kerim Aliýasow hormatyna söz berilýär. Ana hemmemiz görüp oturýarys. Töleme nesil halifa şägertlik ýoly dowam edýär. Hemmemiz gowunýas. Halifa şägertlik ýolundan aýdym aýtdyň. Bir aýratyn tarapyň sesiň dury. Hiç wagt sesiňi ýadatmagyn. O aýdymyňy gowy saýlapsyň. Saňa üstünlük arzu edýäs. Köp sawatyn aýdýas beren maslahatlar üçin. Hormatly tamaşaçylar, hormatly dawra gatnaşçylar. Emin agdalamyň alparsyny berýän bahalary bir agazdan 10'a deň boldy. Jemi bahalar 70'e deň boldy. Mehriban ileşler, edil vatandaşlar. Bugünkü Ýanglan Ýarym telewiziýasyna ahyrky bolup çykjak ýaşlygyna aýdymçymyz Sapar Galijew Jumamrat. Jumamrat sizi Ýanglan Ýarym telewiziýasyna elki bilen hoş gördük diýär. Bugünkü Ýanglan Ýarym telewiziýasyna nähil aýdym getirdiňiz? Söýmediň gözelýän aýdymy getirdim. Biz ýaşlara şolar ýaly äkli mümkinçilikleri döredip berýän, şonuň otymyzyň hak gowanlary gahrman arkadagly serdarymyza köp sag bolsun zaýdýas. Jumamrat arzulyň hasyl bolsun. Onda ul hormat bilen sahna size garaşýar. Her günne görsem yine ağyali Gözlerim dokuyli doymadım mıdır Her günne görsem yine ağyali Gözlerim dokuyli doymadım mıdır
dowlany Ahir paylap tuttun başka oğlanı Eylemem kenveli Eyledim öde Ahir paylap tuttun başka oğlanı Eylemem kenveli Eyledim öde Eylemem kenveli Eyledim öde Eylemem kenveli Sevmedim Gam çekmedin asla çıtma kaşların Yılgırsın mehriban yılgır mılayın Men şonna sen yürek sezen eşderin Kim bir fırsat sen mehrine yılayın Yılgırsın mehriban yılgır edidin Yılgırsın yılgır mılayın Yılgır selezidin Yılgır mılayın Namra yerine yetirip beren aydım uşin köp savalatını aytýar. Mehriban eýleşlerim, hormatly tomaşaçylar, Juma amrada elbette özüniň siyinni şeýleki maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa hormaty bilen söz berilýär. Juma Murat kän ýyllar bäri gatnaşýan töweleme tesiňem owadan sahnada da ödüňi erkin alyp barýan. Ýöne şu ýanky birinji aýdymyň iň soňy bara. Şon ýokary ýögem çeken bolsaň, intägem şoňa mümkinçiligi bar da sesiň. Gowy sesiňma dähme çekber. Taň üstünni gardy edýän. Häzir bolsa Resul, Juma Amradyň ýerine ýetiren aýdymyna halipalarymyzyň berjek bahaları bilen tanyşyp olaýaly. Elbette. Hormatly tomaşaçylar, hormatly dabra gatnaşylar. Elbette emin agdalarymyz Juma Amrada berýän bahalar bilen tanyşyp bolýar. Juma Amrada bir ağızdan emin agdalarymyz 10 baha berýärler. Jemi 70'e teň boldy. Mehriban eýleşler, ine bugün Ýanglan ýarym telebätleşiginiň ahal welaýet tapgyry geçirildi. Ine bugünkü bätleşigimiziň dowamynda da biziň şu günkü ýaşlarymyz öz ukyp başarnyklaryny görkezmek üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berdiler. Häzir bolsa Ýanglan ýarym telebätleşiginiň ahal welaýet tapgyryny ýeňijini eglan etmek üçin Hormat bilen emin agdalarymyza söz nowatyny geçirýär. Mehriban adamlar ine Ýanglan ýarym telebätleşigi uly üstünligi o beslenip gowy ýokary derejede geçirildi. 4 sany 70 baha deň bolan aýdymçylygymyz bar. Emin agdalaryň arasynda bir azajyk çekileşme pursatlary dowam edýär. O hemmämize bir laýyk bolar ýaly, bir gowna jaý bolar ýaly 4 sany 70 baha alan ýigitlerimize bir event aydımlardan ayttırıp onun bir pikirimizi cemlesek doğru bolarmy Kadiyan? Pınhan Ali canım Senin gözlerin Tiğurmayan döktü kanım Senin gözlerin Tiğurmayan döktü kanım Senin gözlerin Hava çıkmayan Pirim gül keşfe Ülpünleri uzanırda Yellen ayıptır ya Bir ya rakibin fazla dediğine Bir yani ulin filo Yellen ayıptır Yellen ayıptır
aylan hatim Günahındadır lelem Görmeğin gatim Bir ilin neticen Ovamın çeti İciva yadıma dostlar Düştü yağlayan Bir ilin neticen Ovamın çeti İciva yadıma dostlar Düştü yağlayan Kalbı saplap könükine yıkadın Bu ne seyvi ağrız başı yaykadan Kim dünyani aşmak için gaytadan Men yine de senin yanına baryan Men yine de senin yanına baryan Arkadamız şan şükratımız, güllü yerti bilin vatanımız, ak yolumuz bilin bariyar, arkadağlı firdarımız, her gün bayram günü toydur, tü bilin halkımı batlıdır, yürüngü düngü, ibi vatami kanıma. Seher bilin atın mestep aylanıp yör köpek dağı Fağlık yollu arkadağım Finla botir gül diyari Beylen malkan eylen libab Arasana ahalili Daşavudi himmarini Biriktiriyen paytahtım var Beş velayet bir cim olup Arkadağa savunlayan halkın senin ıklatına Rahmet birin cevap beryen Belki yakmak istersin Sen tedidin beni Çekmeyin cephani Men sevmen seni Ya da sallanmayı bugün Vada şertini Kavama derdimi Min yaş gönlümü Çekmeyin cephani Men sevmen seni Seni gördüğüm zaman Dilim neden tutulur Seni gördüğüm zaman Güller elimde kurur Seni gördüğüm zaman Hayat sanki sen bulur Gözlerine bakınca dünyalar benim olur Susma gönlüm sen söyle Ah haydi gülüm sen söyle Aşkımı sevgiliye derdimi sevgiliye Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi Haydi söyle Rüyalarda gördüğümü haydi söyle Uykusuz gecelerimi haydi söyle Hurmatly dabratdaşlarym, ediz mehmanlar, dabramyzyň şu ýerine Ahal welaýatynyň Ýanglan ýarymyň ýeňjisini aglan etmek üçin Türkmenistanyň halk artisti Kerim Aliýasow hormatyna söz geçirilýär. Köp sag bolun. Ana inni bolsa iki tane ýeňjimizi häzir aglan edýäs. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň çağırış boýunça harby gullukçysy Yusupov Alparslan. İkinci ýeňjimiz bolsa Tejen etrap medeniyet
merkezinin çeper hüvetçen aydımçısı Sapar Galizov Cumamrat. Hemme aydımçılığımızı, sadanlarımızı kutlayas, tuvaleme, qoğuşuk ettiniz. Size hemmeğinizi üstünlük arzu edip, alpparcılarımızı gedek geçiriyas. Köp sağ olun. Ahal walayet Yaňlan Ýarym telewiziýasyna gatnaşan ähli aýdymçylarymyza sowgat gowşurlar. Barakatlık cevizliğin naşani Şirin mukam bolup Yaňlan diyarım Uysunduyan arkadağın şuari Asuda mekanla Yaňlan diyarım Uysunduyan arkadağın şuari Asuda mekanla Yaňlan diyarım Yaňlan Yaňlan diyarım Bak Yaňlan diyarım Şuhrafile arkada mizirdarım Yaňlan Yaňlan diyarım Bak Yaňlan diyarım Şuhrafile arkada mizirdarım Vasfedip sunvatun tutar halısın Yaşıltuğum alasmana parlasın Arzulan pedirler terzirne varsın Azuda mekana Yaňlan diyarım Arzulan pedirler terzirne varsın Azuda mekana Yaňlan diyarım Yaňlan Yaňlan diyarım Bak Yaňlan diyarım Şuhrafile arkada mizirdarım Yaňlan Yaňlan diyarım Bak Yaňlan diyarım Şuhrafile arkada mizirdarım Yaňlan Yaňlan diyarım Bak Yaňlan diyarım Şuhrafile arkada mizirdarım Yaňlan Yaňlan diyarım Bak Yaňlan diyarım Şuhrafile arkada mizirdarım Mehriban ileşler, edi tele tomaşaçılar. Şunun bilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna Yaňlan Ýarym telebiýatleşiginiň ahal welaýet tapgyryny geçirip gutarýar. Elbette bizi şeýle Batyar döwürde ýaşaýan medeniýetimizden sungatymyzyň haqqy wonlary Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sagy, ömürleriniň uzak, tutyan tutumly işleri elmidama rowaslyry etsenmegini tüýsürekden arzulaýar. O ýurdumyzda hemişe Yaňlan Ýarym owazlary ýanglanyp dursun. Arşı kerem keramat asırların yanları Yaňlan Ýarym owazlary ýanglanyp dursun.